muhabbetiň alamaty näme? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ýoluna düşmek. Ýaňy-da birnäçe gündür mundan gürrüň şolamyzda hak ýol haýsy? Haky tanyjakda sen. Dogry ýol haýsy? Allah Teala Kurany emra adyp goýupdyr dogry ýoluň haýsylygyna. Dogry ýol haýsy? Kul in kuntum tuhibbunallah. Aýt, eger Allaha muhabbetiňiz bolsa, fettebi'uni. Meni pygamberiň yzyna düşüň diýýär. Sen tamam zendigiňde Resulullahyň sünnetine görä bolunsa, şol hak ýol şo. Onuň bir sorýar, şu ihtilaflar nämeden çürimşi? Şu ihtilaflar iki türkmen särada bar, nämeden çürimşiler? Men bir zat diýsem, men bir zat bolam, men Kurandan saňa aýdaýyn. Wa ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan baynahum. Allah bagyşlyk bar diýipdir diýdim. Şu tamam ihtilafat ýekilik bar. Hatda iki dostuň arasynda. Iki däne hemsaýaň arasynda. Obaçyň arasynda. Dogan gardaşyň arasynda. Haýsy bir duşmeni ke bar, eger şuň aňyrsy bakyçylyk bolsa, hiç wagt hal bolmaýar. O emma bir galat pikir bolsa, gataňrak aýdypdyrsyň, o ýalňyşrak eşidipdir. Ýene bir aýatdyr, şu aradaky yhtilafyň aňyrsy muhabbete barýar, ýaraşmaklyga barýar, dusty artýar, bagyşlamaklyga barýar. Şoňki niýet dogry. Şoňki niýet pak, başga bir maksat ýok. Emma eger şu aradaky kine, kuduret, şu şahsam bolsun, şu mantakyda yhtilaflar her ýerde, şu rişeti aňyrda bahylçylyk bolsa, şo bahylçylyk tekepbür getirýär. Hemme zat getirýär. Hesadat evvelin gunahy asman we zemin. Adam ataň ogly ýeriň ýüzünde bahylçylyk edip bil öldürdi. We asmanda-da Iblis aleýhüllana bahylçylyk edip Adam aleyhissalama secde etmedi. Bahylçylygyň ýeri tekepbura barýar. Otam şu ihtilafatyň menşei näme? Bahylçylyk. Ihtilaf nämeden çürim bolupdy? Sen şimdi bir sora. Şu ihtilafatlar iki bar, nämeden çürim şu? Ihtilaf, namaz okumda ihtilaf barmy? Arada tutmada ihtilaf barmy? Haja gitmede ihtilaf barmy? Ne, zekat bermede ihtilaf barmy? Üşür bermede ihtilaf barmy? Hejabyň gawlygynda ihtilaf barmy? Resulullahyň muhabbetinde ihtilaf barmy? Sadakada ihtilaf barmy? Şunda da ihtilaf barmy? Ihtilaf ýok ki bularda hemme musulmanlyga boldy. Ihtilaf nirde döreýär? Şu Allah Taalanyň aýdany. In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Resulullahyň sünnetine görä amal etmeklikde ihtilaf bar. Hum hak ýol haýsy ýol? Hak ýol şu sünnete görä bolsa şo ýol. Şu wagt hejabyň hakynda kimiň gürrüňi bar? Ine hejap sünnete mutabyk nädse? Namaz okymaklyň hakynda kimiň ihtilafy bar? E şu namazdan soňra şu Kuran okymalymy? Sünnetden soňra tesbih sanap doga etmelimi? Şu sünnetde barmy şu? Şunu görme, sünnet, şu sünnetiň üstüne dawa bar. Şu pygamberiň etişine görä etjek bolmaklyk dawa. Dawa şuň üstüne, namazyň üstüne dawa ýok. Haýsy bir musulman pygamberiň muhabbetini men eder? Pygamber gowurmaly diýen adam barmy? E, pygamberiň muhabbet etjek diýip, pygamberiň sünnetine görä muhabbet etmeklikde gürrüň bar. Men mawludhany etjek, pygamber etdirmi şuny? Sünnet, sünnetmiş. Sahaba etdirmi şuny? Tabein etdirmi şuny? Haýsy bir adam özüne sadaka bermeli diýip etdi. Bir adam sadaka bermeli diýip, şu musulman näşe? Musulman ne sadaka bermeli diýen adam, Kurany inkar etdi, hadisi inkar etdi adam. E sadakany şu sünnete görämiş. Sünnete görä bermekde ihtilaf bar. Ama Allah Teala özi sen zaty habir alim möhür urup goýupdyr. Emza edipdir, her kim sünnete görä bolsa, şu hak diýip. In kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni. Eger men Allaha muhabbetiňiz bolsa, bagan la ilaha illallah jany dilbi aýdypdyrsyň, Muhammedur Rasulullah görä bolmaly. Sünnete görä bolmakda ihtilaf bar. Başga zatda ihtilaf ýok. Kuran okymaklykda, Kuran okymaklyk haýsy bir adam Kuran okymaly däl diýip aýdaryn. Kuran okymakda kim ihtilaf bar? Kuran ýöne sen şu çadyra barýaň. Girdiň kary oky. Çyk gaýtjakon ejazem kary ýene oky. Girende ýene oky, çykanda ýene oky. Sen şuňa da şuny sünnetde barmyş. Pygamber etdirmiş. Sahaba edipdirmiş şuny. Tabein etdi. Kim etdir şuny? E baga sünnetde bolsa, siz de musulmandygyny şuny düşündirjek bolýaň de. Haky tapjak bolsaň, sünneti gözle. Şu Allah Taala şuny aýdypdyr. Sünnete mutabyk bolsaň, haýsy bir adam, haýsy bir guruh, haýsy bir jamaata hemin tory ýürek bermeklik ýok. Şu şohy zat däl. Gözle sünnete mutabykmyş. Her ne kadar sünnete mutabyk bolsa şol adam, şol jamaat hak şo. Sünnete mutabyk bolmasa şonda gürrüň bar. O sen hem sünnetligini näme biljek Mende ilim ýok. Näce bilmez, sadaja gürrüň. Hanefi mezhepde barmyş. Hanefi mezhebiň ulamalary şu Kur'ana, sünnete ýetik bolup, hakyky bize sünneti, Allah Resulyň hukmyny mustahabyna çenli, mubahyna çenli hemme belli edip goýupdyrlar. Sen göze Hanefi mezhepde bar, sadaja gürrüň Hanefi mezhepde nirde bar? Osa musulman dogan bar, şol Şu hakyky bir hak ýol şol. Ähli sünnet wel cemaatda Hanefi mezhep İmam Azam rahmetullahi aleyh şägirtleri arka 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 gelipdir. Sen bidat hasene diýýäňmi? Haýsy fakih şuňa fetwa beripdir? Şuny bize aýt, biziň gürrüňimiz ýok diýip aýtmaly. Hak ýol tapmaň, sünnete mutabyk bolmak.